Pakistan'ın Peshawar şäherinde aram ve radikal siyasi fraksiyalar Amerikanyň pilotsuz uçurlarynyň ýurtda amala aşyran hüjümlerine garşy demonstrasiýa geçirdiler. Difai Pakistan geňeşi hem Islamabadyň Washington bilen alyp barýan hyzmatdaşlygyna garşy ýürüş geçirdi. Ukrainanyň paýtagtynda Ýewropa Birleşigine ıgrarly protestçiler Kiýewiň garaşsyzlyk meýdançysynda demonstrasiýa geçirmegini dowam etdirdiler. Olar hökümetiň Ýewropa Birleşigi bilen assosiasiýa alasygyna gol goýmazlyk kararyna nägileligini bildirdiler. Täjikistanda dünýä boýunça nişe gaçakçylygyna garşy görüşen gullyklaryň maslahaty geçdi. Merkezi Aziýadan, Awganistandan, Irandan, Pakistandan, Russiýadan, Hytaýdan, Türkiýeden, Birleşen Arap Emirliklerinden, Birleşen Ştatlardan, BMG'den we Ýewropa Birleşiginden gelen retmiler duşenbede ýygnak geçirdiler. Maslahat gatnaşyjylar 2014-nji ýylda Awganistandan halkary güýçler çekilenden soň nişe gaçakçylygyna garşy görüşmek boýunça özara ılalysdylar. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.